Ähli Türkmenistanlılara salam. Yine de men siz bilen Hıdyrov Kakımrat. Şuun 13. iyul 2021 yıl. Men YouTube'a çıkmandan beri bir vakt geçendir köprak analitik neme eder yalı, передача eder yalı. Bur bazırın çıkan şu Nazar Töylüçün söyünün kitabını okuyan. Yönü şuun özüme çıkmaya birazcık borçlu oldum. Näme üçin men de aýdaýyn bu zatlara. Sebebi soňky wagtda men TikTok'a oturdum. Seride otyr, näme gide otyr. TikTok'a barmak sebäbim bir topur sebäp boldy. Sebäbi Murat Gurbanow otaýdy men şahsyma diýdi. Men şonu tutaýyn diýip bardymam tuttumam gireýin diýsem menden gorkdy gaçdy. Demokrat diýip özüni saýlayan adam mert bolup çıkıp bilmedi. Demokratiya diýen zadym ýokdy. Özüňiz oňa suwut berersiniz. Galyny görür. Ýöne şo taýda TikTok'da Türkmenistanyň afiliýowany personalary kände, o taýda Türkmenistany işleyen adamlar kän. O taýda adamlaryň şu TikTok'da esasy oturýan Türkmenistanly hem Türkdäki oturan adamlaryň beýni bozýar. O taýa bardym sebäbi Şadyk Şyhypowyň diskreditasiýony videosunu koydu. Men barada men Türkmen ayallara, Türkdäkiler hemmesini lol diýip aýdypdyryn diýenler. Onu oturdum, seyrettim, kimmin güjükleri şo zatlary ýaýra diýe. Şapalak diýe, Arazik diýe, Dilber Abalakowa diýerler. Ýöne olaryň hemmesini öz ýerine oturtdy. Maksat näme? Turgeniýe girdi, o taýda näme dip, Turgeniýe diýip maksat Mehmet Huliýew eken ol. Ýöne öz tuzugyna maksadym düşdi. Şu taýda üns berip dinläň, dikkat berip dinläň. Şu men aýdýan zat. Hökümet şu Şadyk Şyhypowyň üstünden kanagatlanman. Şu başga adamlaryň pikirini basmak üçin olaryň öýlerini uğradyp indi öz güjüklerine, öz adamlaryna Turkiýede olaryň siýasatyny ýöredýän adamlaryň olaryň öýüne basış edip başlady. Şu maksadyň ejesi ağlady. Onu jaňa dip nemedi, kakasyny jaňa etdiler. Oturan ýerinde Şadyk Şyhypow. Şonda biz hemmemiz agzy bir bolmaň ýerine bizim özüňiz çykdylar köpüsi şoň nemesini TikTok'un maksat Mehmet Huliýewiň sen garaň aksyn diýip aýtdylar. Men nabarot çykdym, Sapar Muradow aýtdy, "Daway" dedi, "arza ýazaýyl" dedi. Men ondan üstüne video işi çekeli dedim. Sebäbi nawen reaksiýa bolmaly, hemmesi bilmeli dedim. Maksat korktu şonu. Başgalar sen hakyň wa aýtma diýip ýöne konsula gideýli diýen wagtny ýok men gitmeýän dedi. Özüne aktivist diýip duran adam. Men o zat özü bilýär kimdigini. Ýöne men şu taýda aýtjak bolýan. Biz häzir kim bolaýsyn? Şu maksat Mehmet Huliýew yaz uğradaýly arzasyny. Şu maksadyň özü mert bolsa alyp bary. Ýöne maksat 2 günden bäri TikTok'da çykyş edýär. Ýöne hälen baranak, işsat edip bilenak. Edesem gelmey gorkýar. Sebä özü bilip otyr. Etjek bolýar. Ýöne gorkup otyr. Mıngdan jezasyny alar diýip. Sebä arky şadlyk diýen näme diýsen arkasyny hökümet dur. Indi her hili aktivist, opozisioner diýip oturan adamlar TikTok'da çykýarlar. Men size hemmäňize aýdýan. Sizin dowadyňyz ýetmedik bolsa adamlara basyp bilmeseňiz şahsyna ýetme. Her hili maşenik şöyle haramzada zat diýip aýdýaňyzlar da. Mert olun. Dinläp öwrenin, demokrat diýip otursaňyz. Ýöneme sizi demokrat diýip oýlamak. Siz öz pursatçyňyz. Sen bilen kim barada gurungede otyr? Nuran Naýew. Men öň saňa aýdýadym, sen näme şu halky taşlap gitdiň, sen maşgalaň taşlap gitdiň. Şundan bäri men iş sat diýip aýtjak da, sen öz maşgalaň taşlap gitdiň. Düýnä diýip özüňiz maskaralady. Saňa aýtdylar, sen gyşyk damaryňdan basdylar maşgalaňa. Şöyle. Sen özüňden çykyp näme diýeniň bileňa. O Cemşit diýen. Men girdim bir sorak verdim. Cemşit dedim, siz hökümet tarapdan işleýäňizmi? Ýak dedi. Sıraz gorktu da o sorakdan ýak dedi, biz özümüz
Qaharlandık ona, men onu kömek soradım, o meni nemetdi pasla aldıydı, men şondan çıktım deydi. Yok. Yalan bu. Hökümet tarafından çıkıldı. Indi şu tayda men ayda otyrim, Türkmenistanlılar. Hökümete mesaj uğradı otyrim. Siz öz yağdayınız bileniz akmı? Siz adamlar bir gün kuşkurdu otyrsınız. Sizin neme gücükleriniz, o şapalak diye, arazik diye, atsız diye, o tayda adamların beyni bozu otyırlı o tayda. Aylığa mı, aylıqsdan mı? Türk'e varsan onlar yitik gidiyorlar, korkaklar. Yöne Cemşit yağlılar çıkarlar. Yöne Cemşit yağlıların var ha. Oları var ha, başka iş yok. Şolar terörçülük yoluna çıkan olsa, terörçülük etmeli. С вами поступать надо будет как с последней собакой. Извините, başla şöyle zat aydaman. Aytmalı oldu. Yöne yeni bir gazeteden hükümete siz adamın nuru çıktım, başka çıktım, şolar bilen görüşüp bilmeseniz, maşgalasına yapışsanız, men nurini var yigireni. Yöne men çıkın şon maşgalasını korama. Men ayda otyrim. Sebebi bu prezidenta yolu vermelidir. Bu prezidenta вообще yol vermelidir. Maşgala değme. Simyasını değme. Hiç kimin simyasını değme. Çıkın, diskusiya edip bilmeseniz, çıkın da adin demedin, gürleşin. Söhbetleşe gelin. Siz özünüz yağdayınız pesa Türkmenistan. Devlet işgari. Bir taraftan siz şöyle neme düştünüz, tuzağa düştünüz. Bir tarafta Ukrayna'da uçulan. Siz Orus bası otyriz, öz tarafına geçsin deyip. Türk bası otyriz, öz tarafına geçsin deyip. Halkım size yigireniye hükümedi. Size yigireniye, hakiki yigireniye. Siz ne hemşitçiniz bileniz. Şu yerde akıllı olup, halkın vekilleri bilen gürleşip, halka her hili zat qoğuluğunu etmen yerine, siz var bärde tire parazlık bärde dursun, tire urşunu qozgav otyrsınız. Tire urşunu qozgav otyrsınız. Yöne bir urş kalıp gitse, men size ayda otyrim, Türkmenistan durmuyor. Siz qoңuşu deyip duran yurtlarınız, doğan deyip duran yurtlarınız. Onların öz nemesini kızdırıp başlayırlar. O daim kerosin atıp başlayırlar. Yansın şu urş deyip. İran 2 milyon yumutla var. Özbekistan'da ne? Türkmeni yok mu? Özbekistan'da, Qaraqalpaq'ta Şomanay, Törtgül. O tayda qayda Qaraqalpaq'tan o uç olmasın deyip Türkmenistan'ı geçirip koy verirler nemeden. Hepsi o. Ne? Biruni'den Türkmenleke. Ondan başka Surxandarya, onlardan nemeleri, haysi Türk'ün nemesinde. Oğanda Türkmen yok mu? Ken Türkmen. O zaman oynaşın ha, şolar bir gelseler. Şolar öz nemelerini alacak olup her zadeleri uç durmaz o. Indi şapalak, sen şu bilip otyrdin mi? Sen dün çıktın, sponsor var, geliptir şu Türkmenistan'da Liviya, Siriya etmeli deyip. Men sana ayda otyrdin, o Türkmenlerin, Türkmenistan'ın hükümetin ediyen köne gürünlerini koy. Opozisiya diyen adam bärde otur, $10,000 bahalarım yok olur. Men size ayda otyrdin. Eğer bir sponsor olsa Türkmenistan ucu başı çımpıtırık olurdu. Sebep men yeni bir gaz aydayin. Opozisiya deyip görüne aklar. Yöne siz titrediniz men devletini dörödünde bir yıllap sizin agentlarınız Liva, Otaylı, Şadlık, Şıkıyıf, Zlamayeti titrediniz hakiki. Sebep halka organizavat edip bildik. Bir gezek organizavat edilen halk, ikinci gezek organizavat edip biliyor. Yöne bu gezek ucu eline yarağım alıp biliyor. Size düğün mesaj uğrattılar. Havar uğrattılar. Akıllıca olun. Halk bilen söhbetleşege gelin. Eğer gelmeseniz özünüz bilersiniz. Siz oylama bir zat yanık gitse şotaydı siz kaçıp kutulursunuz diye. Biz şu zatı edesimiz gelen ha. Yeni bir gazı aydiyen. Hiç kimin maşgalasına değme. Hayışım der. Просто предупреждение size. Men aydiyen Nuri'nin maşgalasına değseniz, ya başka birinin maşgalasına değsen, menem şotaydı çıkıp bara, men yönem başkaça ederiz. Nuri oturar otaydı işler et bilme. Yönü çıkacak adam, edecek adam ediyeler. Şunu bilin. Sağ olun Türkmenistanlılar.
Umidim ba hökümet şu videomu görür deyip özüne bir tecrübe alardı. Sağ olun, indiki duşumuza çeldi.